bereniň baýragy 2000 manat. 2000 manat. Kakamyrat tarapyndan. Parahat näme goýdy? Parahat agamyz 5000 manat berdi. Kakamyrat 2000 manat berdi-de. Onam men häzir ýetişdigimçe pul paýlaryn, ýetişmedigimem nesip bolsa ertir Aşgabatda toýum bar, o ýerde sazlaryn diýdim. Haw, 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 haw. Onda konkursyň soragy şeýle, kim birinji elini galdyryp, kim birinji jogap berse, şoňa berýäs-de sowgady. Men indi seň assistentiňmi ýa näme? Senem gatnaşyp bilýäň. Hä. Senem gatnaşyp bilýäň. Indi sorag şeýle, gaty aňsatjak bi, üns beriň. Soltangözel ejemiz dünýä inende Seniň adyň Soltangözel, seniň adyň Soltangözel, seniň adyň Soltangözel diýip molla üç gezek gulagyna azan aýtdy. Indi sorag şeýle, şol mollaň doglan gününi kim bilse kimiň bar? Bilýäňmi, Maral, enemiziň adyny dakan, azan adyny goýan mollaň nämesi? Kim şoň doglan günü bilse, Kakamyradyň adyndan 2000 manat, olaň neti bermek däl bolmaly-la. Ýa, biler ýaly sorag däl-la. Bar jogap. Özi bilýärmika ýöne şony? Onda ýok, biler ýaly sowgat däl-la. Ýok, Kakamyradyň özi bilýärmika? Kakamyradyň özi bilýän diýdi. Ýöne oň bilýänini bilmeýänini biz bilemzok-da. Aýdany biz ol adamy tanamzok-da. Hawa, ondan birden kim biri şoň doglan gününi bilse diýdi. 44-nji ýyl eken şol azan aýdan molla. Kim şoň doglan gününi bilse diýdi. Ondan sowgadyny bermelim diýsem, onda diýdi, şu adamyň özi bolmasa bermek bolanok diýýär. O adamy özünden tapmaly diýýär. Onda häzirlikçe sowgat biziň özümizde galýar. Siz gelmejeme berýär. Aýalym. Aýalym sana berýär. Näme? Rugsat berýär. Arkaýyn nirä gitseň gidiber. Şeýdip geçmäýdä Rekordy döwdi. Ýedi çaga. Biz bu gün ýene Maryda, Mary welaýatynyň Diýar toý mekany. Ine, ine şan. Arsina men maslahat berdim toý ýerlerine. Menem siz maslahat berdiňiz öýdýän, ha? Maral bilen seni men maslahat berdim. Sag bol. Asylam özi ýüz tutanda ýagşy bolaýsa diýip. Sag bol. Nesip bolsa, indiki toýumyzda şo bolaýsa diýmek üçin bar güýjümizi goýarys. Biz Mary welaýatynda iň bir naýbaşy toý mekanlaryň biri, Diýar toý mekanynyň esaslandyryjysy Parahat doganyň, ýagny Çerkez Parahadyň. Çerkezowlarda. Hawa. Mähriban käbesi Soltan daýza Hajy bibiň Akgoýun toýunyň şaýady. Ilkinjiler unudylmaýar diýar-a. Diýar toý mekanam biziň şu Mary welaýatynda ilkinji toýlamyzda hawa kän gelipdik bäri. Hyzmatam başgadyr muň, nygmatam başgadyr. Hawa, halypa toý mekan-da. Enäň şanyna toý toýlanýan bolsa, onda biz eneleri serpaýlaýly. Biz toýuň gahryman enesini saýlaýarys. Kimde bir çaga bar, bir çaga diýjek ene. Adamlar çapak çalaýlyň, ine, toýumyzyň gahryman enesi, 92 bäş çaga, tüweleme. Ýoldaş hiç ýerde işlenakmy? Tüweleme, tüweleme. Ýanyndaky oturan gelnim diýýär, bäş çagasy bar diýýär. Ýoldaşam çaga panýata diýýär. Tüweleme, ine rekordy döwdi. Ýedi çaga, ýedi çagaly. Ine, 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 ine. Ana, gowudyr gowudan görelde almak, ondanam gowudyr görelde bolmak diýýär. Edip bolsa şu gün bizem şu restoranyň ureweninde öz işimizde iň gowusyny etjek bolarys. Aýdymlaryny gowy görýän. Gara bizlik hyzmat ýok-da. Aý sen gördüm şatlandym wally. Sag bol, sag bol. Taňryýalka döwletiň. Gün toýy ýagşy şöhrat aksyn ýazgy etýär. Hany onda kim gaýgy etýär? Hemme zat iň gowusyndan bolýar. Sag bolsa. Aramyzda toýlar bilen dostluk, doganlyk berkär. Gowy ädimleri ätmegimiz üçin gowy adamlara duşmagymyz derkar. Ýürekden aýdylsyn arzuw-niýetler gowy görünmäge başga-da gep kän. Myratlary kalbyň päkligine berer, hoş söze aldanmaz gudratly Jepbar. Gujagymyzy boş goýmasyn Hudaýym, gursagymyzy iman bilen baýnatsyn. Yhlas bilen guran ojaklarymyzyň her töründe bir ak bäbek oýnatsyn. Bu gün Arçy bilen toýda men prosta eýläk-beýläk ýörämde-de bolup dur, sebäbi Arçyň özi toýy ýüzde-ýüz şowhunly edip bilýän oglan. Arçyn görkez. Menden dowolnymy? Ine, şu söz, esasy şu söz. Şu sözi alyp goý. Çanaňak gulak hanaýam. Näme söýgüsi goýaweri. Ha? Çagalar akly geçdi goýaweri. Näme gerek? Sähet gerek. Sähetli döwülşe näme gerek? Nesibe nesibe. Ine, men saňa bolýan men men maňa balet edýän üçin 100 manat. Çapar çalyň. Ine, ine. Ine. Toý etmek üçin birinji bilen näme gerek? Şu wagt Marydan Aşgabada geldik, toýdan geldik. Myrat Öwezow şeýle-de Bilbil hanymy Aşgabada getirdim. Geliň hemmesini başdan başlalyň. Men bu gün Mara toý sowmana gitdim. Awtobana münüp aýna ýaljak ýoluň üsti bilen sag-amanja Mara geldik. Toýuň geçýän ýeri Bagt köşgi. Ylaýyk sagat altyda toý ýere geldim. Seri sagatjygyma. Soň toý eýelerinden toýuň maglumatlaryny aldym, ýagny öýlenýäniň ady, durmuşa çykýan gyzyň ady, familiýalary. Soň toý açdym we bu toýdaky üýtgeşiklik ýaşlamyz restorana geleninden nikadan geçirdiler. Soň Parahat Pürjäň aýdymynyň astynda ýaşlamyz wals etdiler. Ondan soň bolsa. Ýurdumyzyň meşhur sungat ussatlary Myrat Öwezow şeýle-de şu ady öňünden geljegi görlüp dakylan ýaly Bilbil owazly Bilbil Öwezowa bilen dowam edýär. Soňra Mekan Çarygul sahna geçdi. Şeýdibem toýumyza başladyk. Mekandan soň bolsa Gaplaň owazly Lukas çykyş etdi. Waý, bu toýda Azat Dönmeziň gaýybana şägirdi Tikgimem bar eken-ä. Olam özüniň firmyny krugyny ýedi-sekiz gezek ýerine ýetirip berdi. Bulam meň toýdaky iň gowy görýän pursadym, serpaý almak. Soň Lukas özüniň hakdan içen tüýdükçiligini subut etdi. Soň bolsa ýaşlamyza tort kesdirdik, ýene-de Luksyň aýdymy bilen ak ýol arzuw edip ýaşlamyza ugratdyk. Gaty gowy toý boldy, paşti ýaňlanýarym diýsegem bolýar, sebäbi kän aýdymçy çykyş etdi. Soňam ýaňky komandamyz bolup Aşgabada tarap ugradyk we sag-amanja dogduk depämize geldik. Eger-de şular ýaly vloglaň gelmegini isleýän bolsaňyz kommentariýada ýazyp bilersiňiz. On bäş ýyl mundan öňki wideony tapyp, şo wagtyň modasy şeýle galdyrylýardy-da bilýäňizmi? Priçoska. Top edilýärdi. Şony tapan bolup, aý muň bidresi näme? Pylan näme diýip pahyrlar aýdym hakda hiç kim zat gürlänok. Hemmesem görip dä olar işsiz. Prosta işsizler tapýan gürrüňler. Indi şu wagt şu stilimiz bar. Ýene-de 15 ýyldan şunam tapyň-da, Oý bu näme? Oý buň ýalygy näme eden bolup ýene bir bir topar işsize iş bolar şu stilem. Häzir ýene-de bu kepkany zordan aýyrdyk bir nawesi saçy. Indi bir iň gowy zat toýa zada gitjek bolanymyzda bar wagt saça gidýär. Men ýaly saçy azlara wapşe problemaly. Şoň üçin iň gowy zat inha arassaja diýip daňýaň. Daway şuňa geçeliň.